Hemme salam eligdadarlar. Bu videomuzda men size AirPods A27 Bluetooth naushniklarımızın nähili ulanılışını görkezmek istedim. Bu naushniklarımızın ak ve gara renkleri var. Açık görkezsem. Şu şekilde içinde düşündürüş kitapçığı var. Garası has matıv görünüşte geliyor. Taşınna bizim logomuz. Az oğudun matıv şekilde ak görünüşü olsa has matıv değerli lakiron görünüştü. Şunyalık şekilde. Bular abişini bilişini diyalay Bluetooth'a çatılıyor. Bluetooth'umuzu açacağız. Naushnikleri çıkaralım. Öz içinde dursa naushniği çatıp olmaya ilk de şunu çıkarmalı. Bluetooth'u açacağız. Bunları ilk ayıracağız. Görünüştaydı AirPods deyip tədədən gözləyəcəz. AirPods deyip çıkıyor. Basacağız. Ştaydı птичка havası принять edeceğiz. Подключена veriyor. Gönümül hazır çatıldı deyip 100% zaryadını görkezýär. Köp telefonlarda görkezmeýär. Menki Redmi bolansaň Redmi telefonlarda görkezýär. İbram iPhone'larda görkezýär. Hem gutusynyň özüniň zaryadyny, hem naushniň özüninkini görkezýär iPhone'larda. Şonýaly ilki bilen naushniňi alaňyzda hokman zaryada goýmaly. Arasy 4 saat zaryadda durmaly. Öz içinde saklap zaryada goýmaly. İnsan öz ulanılışı nähili ulanılışı durman aydymy jaňy durman ulanyňyzda arasy 4 sagada gitýär. Atak ýöne şeýle ulanman goýuňyzda 240 sagada gidip bilýär. Şonýaly ulanışı aydymy diňlänýände öz sensor ýerjagada bolýar şu taýjykda. 2 gezek bassaň aydymy sağ tarapdaky gulagyňdakyny 2 gezek bassaň aydymy öňe geçirýär. Çepdäkini 2 gezek bassaň ýyza geçirýär. 1 gezek bassaň-da pauza berýär. Jaňalaňda dem edil şonýaly 1 gezek bassaň alyp bolýar. Basyp dursaňam şonýaly 2 gezek ýa-da basyp durýan atkaz etýär. Jaňy atkaz etýär. Ak görnüşem şonýaly şu çagaş ýerde öz sensorjygy bolýar. Şu çagaş ýerde öz sensorjygy edil şonýaly öz zaryady hayallap başlanna, azalyp başlanna. Şunýaly öz gutusyny doldur ýa-da öz gutusyna haýsy diňden bolsa şey diýip salyp goýan, bunalýan ýa-da şonýaly ikisem diňden ikisine islenip bar islenik ýerde goýup içine salyp zaryat berip bilýäňiz. Naushniň özüniň zaryat diňden ýankyýalyk diňden içine goýup zaryadyny goýup bilýäňiz. Gutusynyň özüni bir gezek dolduraňyzda naushniňi arasy 4 gezek zaryada goýup bilersiňiz. Naushniň özü arasy durman diňlänýände jaňy şonýal aydymy arasy 4 sagada gitýär. Bu naushniklar ulanmak üçin hem amatly, bahalaram amatly. Mene maslahat berýän gaty naushniklar amatly bahalardan hem satyn alyp bilersiňiz. Bu videonu görýäniňiz üçin köp sag bolun. Halan olsaňyz like basyň. Sahypamyza agza bolun. Köp sag bolun.